Ey Müslümanlar, ey hacdedeler, ey cavan dostlar. Din bizden näme isteýär? Hudaýyň rizayaty, Allah'ın isteyen zat yirdi. Ya sadece istek sogap kän zatlar yirdi. Şonu düşünmeli, bu küçükleri de düşündürmeli özüne. Bu beylikleri de düşündürmeli. Tüysü Hudaýyň rizayaty İslamiyetde yirdi. Yirdi dediğini bir hadis-i şerif okuyup birin, o dikkat edelim. Gol Peygamberimizin zahmetlerini ol sowgat beripdi, yalandan güýmenjek mi Peygamberimizde? Tamam harekatlar durşuna ibadet. An İbn Abbas radıyallahu anh ennehu kana mu'tekifan fil mescidin nebevi. Şu ummatın en vereni Hazreti İbn Abbas radıyallahu anhuma Peygamberimiz kucağına alıp kucaklap Huda yaşına ilm ber diýilen adam. Şol alim adam Peygamberimizin mescidini ıgtikaf oturanmış. Igtikaf bilýänsiňiz, mescide girýän, erteden ta aşama çeli men çykman oturjak şu mescidde diýip ibadet edilýär. Hazreti İbn Abbas'a nefil ıgtikaf oturanmış. Ama ana sen ne erti girýän, aşama çeli oturjak mescidde diýäň da, ıgtikaf diýerler şoňa. Nefil ıgtikaf oturanmış. Iğtikafta da fakat dehretsin daşerik çıkıp bilýän, ýöne daşerik çyksaň, keyfine çyksaň, ýalňyşyp çyksaň, ıgtikaf bozulýar. Gen gürrüň özüniň bir meseleleri var. Hop, Hazreti İbn Abbas ıgtikaf oturanmış. Ohan bir adam gelip mescide girip "Esselamu aleyk" diýip, onun ýanyna oturupdyr Hazreti İbn Abbas'ın ýanyna. "Wa aleyhisselam, gelewer" diýipdir. Oğlum näme bir hawan ýokdy sen diýipdir İbn Abbas oňa. Onda mene palany menne algysy var. Menne zir pulum önmedi. Zir başaramak diýipdir. Şuurun Peýgamberiň mescidine, şu umra gitýän, haja gitýän Peýgamberiň mescidiniň içinde bolan zata. Peýgamber janyň özü mübarek kabry şu taýda da anne. Aham şu mescidin içinde gurrun esip dolu. Ay mene berýärmi? Wagty boldy. Zir berer ýanyk pulum da ýok diýipdir. Hazreti İbn Abbas aýdypdyr: "Afala ukallimuhu fika?" Men baraýyn tarafa aýdaýyn bir kay howlukmy diýeýin diýipdir. Ha palany bolsa kefim ötýän adam ahym. Onda aýsyn gowa boljak diýipdir o da. Özüň bilýän agram düşmejek bolsa, sana zähmet bolmasa, eziýet bolmasa bara diýipdir. Fenta'ala İbn Abbas thumma kharaja min al-masjid. Dere koşuny ip mescidden çykyp ora berdir. Omyan kadam aýtdyr: "Hay hay İbn Abbas dur" diýipdir. "Sen ıgtikaf etdiň, sen mescidden çykma la" diýipdir. Bir dehre sınca ijazat wadaň çykmany. "Sen ıgtikafyň ýadyndan çykardyňmy" diýipdir. İbn Abbas näme diýipdir? "Walakinni sami'tu sahiba hada al-qabr ash-sharif sallallahu alayhi ve sellem wal ahdu qarib fadama'at aynah." Peygamberden täze dünýeden geçen güllerimmişdi. İbn Abbas aýdypdyr: "Ýok" diýipdir, "ıgtikaf oturalygym ýadymda bar" diýipdir. Ýöne şu mübarek kabryň içindäki Muhammed Peygamberden eşitdim diýipdir aleyhissalatu vesselam. O İbn Abbas aglymany dörtdir. Täze Resulullah janyň dünýeden geçen gülleri bolan soň men şu Resulullah'dan eşitdim diýipdir. "Men masha fi hajati akhihi ve balaga fiha kana hayran min i'tikafi 10 sinin." El-hadis ravahu'l Beyhaqi. Bir adam musulman doğanyň işi düşdi. Şunu begendireyin, şunu hoş edeyin deyip, şu bir musulman doğanyň işini yola salsa halal yerden, şun işini bitirse, şu Peýgamberiň mescidine
näçe ýyllarça itikafa turmadan da sowap kan şoň diýip aýtdy diýipdir. İtikafym bozulsa boldum, senden şu sowap alýan men diýipdir. Hudaý din näme isteýär düşüneýin cemaatlar. Musulman doganyň begendirmek, musulman doganyň hoş etmek, beýliler gürrüňleri ha biziň dinimizde, imanymyzda, musulmançylykda, Kur'an'da, Allah'ın sözünü, Muhammed Peygamber'in sözünü aleyhissalatu vesselam. Tesbih sanaptu, sogapdat, olqan bir ibadat, subhanallah, elhamdülillah, Allahu akbar, la ilahe illallah yetecek zat yok ahim. Emma bir benden işini yola salmak, Peygamber'in mescidine oturup, näçe ýyllar tesbih sanamadan noqaw dipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Inha awwal öz öýüň içinde, öz dogan garyndaşyň, öz agan iniňe, ondan sonra beýliki musulman nogallardan çyryp.